Salowmaleýkim watandaşlar! Gurban baýramyňyz gutly bolsun! Berýän sadakalaryňyz, okadýan aýat-töwirleriňiz kabul bolsun! Men Amerikada ýaşaýan Narjan apa barada aýdasym gelýär. Narjan apa siz how bolar-bolgusyz çykyşlaryňyz bilen ýaş oglan-gyzlaryň başyny aýlap bir on bäş-ýigrimi sany adam üýşürip ildeşlerimiz bolup protest geçirdik diýýäň weli wideo syn etseň-ä olaryň ýarysam türkmen däl öýdýän. Olar satyn alnan adamlar bolaýmasa. Şunuň bilen näme gazanmaly? Onsoňam internetde goýlan käbir wideolardan çen tutsaň, seniň haýsy frontda işleýäniň belli däl. Belki siz bu hereketleriňizi biriniň diktowkasy bilen edýän bolmagyňyzam mümkin. Aý ýöne Narjan apa bizde indi aýtdyň aýtmadyň bir öýdýän. Türkmende bir söz bara küýküni gabyr düzeler diýip. Watandaşlar Narjan ýalylaryň gepine gidip ýurdumyz barada erbet pikirde bolmaň.